Müslüman dinle sözüme. Bir din, Allah'ın rızası, bir musulmançılık, bir arassalık, bir zülal, bir päkligi bilesin gelýän bolsa, şoňa içine giresin gelýän bolsa dinle sözüme. İslam dininde, musulmançylykda gaty hormatly zadyň biri näme? Musulmanyň niyeti. Namaz okujak bolsaň niyeti dilýär. Arada tutacak bolsaň niyet edilýär. Ýöne açyk etseň roza bolmaýar niyet etmeseň. Ýöne eňil galanyň men namaz bolýar niyet etmeseň. Ýok. Zekat bolýarmy? Bolmaýar. Hac bolýarmy? Bolmaýar. Senem hotelle duqan. Çay su içýän, ýoldaşlaryň men niyet etýän ýerek çekip Kabe-i muazzama, Kabe-i müşerrefe, Kabe berýän dip niyet etdim. Näme üçin ýolda badara güýmenýän onda? Kabe yetip bar yakan bir zady görýän, abany ogulgydyň ya öýüň bir saňa bir sagat ya bir zat getir dipdir. Kabe yetip bar yakan we bir sorap görýän duruň diýen hac ýoldaşdyr. Girip çykýan ol magazyny sen ol niyet etdiňem Kabe barjak dip. Näme dip öz niyetiň özüň maskar etdiň. Beýtmäň janyny ogullam. Ýolda tukana sawulmaň. Barjak bolsaňyz namazdan soň bar.